Gepleýär Adatlyk radiosu. Akşamyz haýyrly bolsun gaderli dinleýijiler. Pragadaky studiýada siz bilen men Sehra. Şuň 2014-nji ýylyň 8-nji dekabry hepdäniň duşanbe güni. Şuň Habarlar Gündeligi programmamyzyň esasy böleginde. Ýewropa Bileleşiginiň daşary siýasat boýunça başlagy Türkiýe diýen saparynyň çärenine Ýewropa Bileleşiginiň Russiýa garşy girden sanksiýalaryny gowşatmadlygy çağırýar. Ýewropa Bileleşiginiň energiýa boýunça komissary azeri we türk taraplary trans-hazar gazgeçirijisiniň 2020-nji ýyla çenli guruljakdygyna ynanýar diýdi. I visited or had a meeting almost with the representative of all South Gas Lebap welaýatyndaky Lebap gurluşyk edarasynyň käbir işgärleri özlerine 1 ýyldan bäri aýlyk haklarynyň berilmeýändigini aýdýarlar. Aýlyk sorasan pul ýok diýerler. Onsoň gurluşyk işgärleriniň käbirleri prokuratura ýüz tutmaly bolýarlar. Aşabatda käbir döwlet edara kärhanalaryň işgärlerinden täze dawaralaryna taýýarlyk çäreler üçin pul ýygnanyp başlananda habar berilýär. Gepleşigimizde şu beýlik maglumatlary eşitdirmäsi ynanýar. Habarlar Gündeligi programmamyzyň esasy bölegine geçmeden günüň täzelikleri bilen tanışyalım. Ýewropa Bileleşiginiň daşary siýasat boýunça başlygy Federica Mogherini Türkiýe sapar edýär. Mogherini Türkiýanyň Islam döwleti atly toparyň söwüşçilerine garşy görüşde has ýakyndan hyzmatdaşlyk etmegini we Ýewropa Bileleşiginiň Russiýa garşy girden sanksiýalaryny gowşatmadlygyny gadanmak maksady bilen ýurda sapar edýär. 8-9 dekabr aralygyny öz içine alýan saparyň dowamında Mogherini we Ýewropa Bileleşiginiň ýokary derejeli beýleki resmileri Türkiýe daşary ýurt söwüşçileriň ýurduň serhedinden Siriýa geçmegini totatma çağrış edýärler. Mogherini bu saparyň Ýewropa Bileleşigi bilen Türkiýanyň arasyndaky strategik ähmiýeti güýçli delillendirýändigini aýtdy. 2005-nji ýyldan bäri Türkiýanyň Ýewropa Bileleşigine agdarlygy dogrusundaky gepleşikler dowam edýär. Ankara gün watanyň Russiýa garşy girden sanksiýalaryna goşulmady. Ýewropa Bileleşigi bolsa Türkiýanyň hem bu sanksiýalara goşulmagy ýa-da adından sanksiýanyň täsiri astyna garytlary Russiýa eksport etmek arkaly dören bu pursatdan peýdalanmadlygy üçin Ankara çağrış edýär. Filipinlerde Hagupit tupany ýurdun günnordunaky kenarýaka şäherlere zarba urup adından 21 adamyň ölmegine sebäp bolandan soň tupanyň derejesi paýtaxt Manila tarap hereket edenine gowşady. Filipinlaryň Gyzyl Haç Uramasynyň berýän maglumatyna görä tupanda peda bolanlaryň 18 sanyny ýurdun günnordunaky Samar adasynda helak bolupdyr. Hagupit tupany sebäpli ýurdun günnor we merkezi welaýatlaryna 1 million gowrak adam öýlerini terk etmäge mejbur boldy. Paýtaxt Manilada mektepler we hökümet edaralary ýapyldy. 2013-nji ýylyň noýabr aýynda Filipinleriň merkezi böleginde bolan Haiyan tupany 7300-den gowrak adamyň helak ýa-da ýitirim bolmagyna we 4 million gowrak adamyň öýlerini terk etmegine sebäp bolupdy. Russiýanyň ýokary derejeli diplomaty Moskwa Onun öňe sürmegine görä Birleşen Ştatlaryň Rus prezidenti Vladimir Putin'i häkimetden agdarmaga gönükdiren sanksiýalaryna boyun bolmady diýdi. Russiýanyň daşary işler ministriniň ornunmatary Sergey Ryabkov 8-nji dekabrda Rus parlamentinde Amerikan we Rus gatnaşyklary barada eden çykyşynda Moskwa möhüm meseleler babatynda Birleşen Ştatlary egiliş etmäge taýýar däl. Emma deň agramly bähwitleri araýar diýdi. Birleşen Ştatlar we Ýewropa Bileleşigi Russiýanyň Ukrainanyň Krim sewitini anneks etmegine we Ukrainadaky ortpara separatistleri golluk bermegine gaýtagyl hökmünde Moskwa garşy ykdysady sanksiýalary girdipdiler. Ryabkov döwlet dumasyna ýüzlenip eden çykyşynda Birleşen Ştatlaryň girden sanksiýalarynyň maksady Russiýada häkimet çalyşygyny amala aşyrmak üçin sosial we ykdysady şertleri döretmäge gönükdirilendir diýdi. Kırgızstanda döwlete değişli däl guramalaryň 43 sansynyň liderleri Kırgız prezidenti Almazbek Atambaýew döwlete değişli däl guramalara basyş etmedigi çağrış etdiler. 8-nji dekabrda Atambaýewe uğradylan hatda oňa özünden öňkü prezidentiň ýalňyşlaryny gaýtalamadlygy çağrış edildi. Kırgız döwlete değişli däl guramalaryň liderleri öz hatynda Atambaýewiň 1-nji dekabrda telewiziýada eden çykyşynda ýurtdaky döwlete değişli däl guramalaryň käbirleriniň milli howpsuzlygy hop awandyryp biljekdigi barada aýdan sözlerine salylandylar. Olar öz hatynda döwlete değişli däl guramalaryň Kyrgyzstanyň milli howpsuzlygyna hop salýandygyny aýdan, uzalky iki prezidentleriň özleri milli howpsuzlygy hop saldylar we netijede ýurtdan kowulyp çykaryldylar diýdiler.
Bir neçe günden beri yitirim olan Belarus jurnalisti ve harby ekspertin kardeşleri jurnalistin Minsk'daki detlapky tutsahanada saklanýandygyny aýtdylar. 8 dekabrda Belaruslar ve Badar adly hepdelik neşiriň jurnalistleri öz kardeşleri Aleksandr Lesiniň 25 noýabrda tutsak edileni barada maglumat çap etdiler. Geçen hepde Belarus medeniýet terişdeleriniň käbirleri Lesiniň içalçylyk aýplamalary bilen tutsak edilendigini ma'lum edipdiler. 5 dekabrda Belarusyň Milli Howpsuzlyk Komitetining medeniýet sözçüsi Artur Strech Adatlyk radiosyna bu barada maglumat bermekden saklanypdy. Hormatly dinleýijiler, siz şu saatyň käbir möhüm habarlary bilen tanış boldyňyz. Olar taýýarlap dikkatiňizde ýetiren men Sehra. Saatlary kesmeden soň Habarlar Gündeligi programmamyzyň esasy bölümine geçýäs. Hormatly dinleýijiler, ýa habarlardan belläp geçişimiz ýaly Ýewropa Bileleşiginiň daşary syýasat boýunça başlagy Federica Mogherini Türkiýe sapar edýär. Mogherini Türkiýanyň Islam döwleti atly toparyň söwüşçilerine garşy görüşde has ýakyndan hyzmatdaşlygyny we Ýewropa Bileleşiginiň Russiýa garşy girden sanksiýalaryny gowşatmalygy çağırş etmek maksady bilen ýurda sapar edýär. Bu barada kardeşim Merdan Sarifoň berjek giňişräk maglumatyny dinläliň. Ýewropa Bileleşiginiň daşary syýasat boýunça başlygy Federica Mogherini Türkiýe sapar edip Ankaranyň Siriýada Islam döwleti atly topara garşy görüşde has içkin hyzmatdaşlygyny we Bileleşigiň Russiýa garşy girden sanksiýalaryny Ankaranyň puýy çykarmazlygyny gazanmak üçin özara gepleşikleri geçirýär. 8-9 dekabr aralygynda edýän saparynda Mogherini we Ýewropa Bileleşiginiň beýleki ýokary derejeli resmiýetleri Türkiýanyň serhetlerinden söwüşçileriň geçmeginiň öňüni almak meselesinde maslahat ederler. Bileleşigiň delegasiýasy Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan we premier ministri Ahmet Davutoglu bilen duşuşyk geçirip seýledi bozgunlaryň lagerine baryp görürler. Saparyň dowamında Türkiýanyň ara çäginde ýerleşen Siriýadan gelen bozgunlary Ýewropa Bileleşiginiň berýän kömeginiň artdyrylmagy barada da habarlara garaşylýar. Türkiýa uçmazyndan ozal Mogherini bu sapar Ýewropa Bileleşigi bilen Türkiýanyň arasyndaky gatnaşyklaryň strategik möhümliginiň, seýlede özara gatnaşyklaryň artdyrylmagy ugrundaky islegiň synnaky alamatydyr diýdi. Türkiýanyň Ýewropa Bileleşigine goşulmagy ugrundaky gepleşikler 2005-nji ýyldan bäri alınıp barylýar. Emma käbir syýasy sultanda Kipriň bölünmegi ýaly bökdünslikler bu ugrundaky prosesi haýyrladyp gelýär. Islam döwleti atly topara goşulýan Ýewropalaryň aglabasy Türkiýanyň üstü bilen Siriýa aşýarlar. Reuters habar gullugynyň Ýewropa Bileleşiginiň käbir resmiýetlerine salgylanyp berýän maglumatyna görä, Bileleşik daşary ýurtda söwüşçileriň şahsiýetini anyklaşdyrmak ugrunda Türkiýeden himayet soramakçy. Emma Türkiýe söwüşçileriň hataryna goşulmak isleýänleriň ýurtdan çykmazlygy üçin Ýewropa döwletleriniň özleriniň has köp tagalla etmelidigini aýdýar. Seýledi Türkiýe ýurda gelen müňlerçe Siriýaly bozgunlary saklap, bozgunlar meselesinde uly iş edýändigini hem nyktaýar. Türkiýe Ukraina bilen baglylykda Russiýa garşy girdilen sanksiýalara goşulanok. Ýewropa Bileleşiginiň resmiýetleri Ankaranyň bu urdaky tagallalara goşulmagy üçin alada etjekdiklerini aýdýarlar. Kardeşim Merdanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saýtymyzdan hem dinläp bilersiňiz. adathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda adathabar.com internet saýtymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Hormatly dinleýijiler, Habarlar Gündeligi programmamyzda türkmensana değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Hazaryň we türkmensanyň gadyny Ýewropa aktyrmak barada inni 20 ýyldan bäri tagalla edilip gelinýär. Emma bu proýekt dürli sebäplere görä şol sanda Hadarda guruljak islenlik proýektiň ähli Hadar ýaky ýurtlarynyň razylygy esasyna gurulmalydygyny tekrarlaýan orsiýetiň pozisiýasy sebäpli başa barman ýelýär. Şol bir wagtyň özünde de Azerbaýjan bilen Türkmenstan Hadaryň kanuny statusynyň kesgitlenmändigine garamazdan trans-hazar proýektiniň bu iki ýurdun özara ylalaşygy bilen gurulup biljekdigini öňe sürýär.
edýärler. Eýtem Hazaryň durumy we türkmen gadyny Ýewropa aktyrmak barada edilýän taýlalar edil häzirki günne haýsy mendile etdi. Adatlyk radiosu bu soralar bilen Ýewropa Bileleşiginiň ýaňy ýakyna wezipe başlan energiýa komissary Maroş Şevçowiçe ýüdlendi. Kärdeşi Muhammed Tahiriň geçiren ýürüýte söhbetleşligi. Günürtü koridor proýekti hakda gurulňlar bar. Şeýle-de trans-hazar proýekti barada ençe wagtdan bäri gurulň edilip gelýär. Siz Hazaryň gadynyň Ýewropa aktyrylyp başlanmagy baradaky mümkinçilik hakda näme diýip biljek? I visited or had a meeting almost with the representative of all South Gas corridor. Men Günürtü koridor proýektine gatnaşan ähli ýurtlara tapar edip, şol ýurtlaryň ýokary derejeli ýolbaşçylar bilen pikir alışdym. Azerbaýjanyň prezidenti Aliýew şeýle-de Türkiýanyň energiýa ministri bilen giňişlerini gurrun etdim. Olaryň nukdaý nazaryna görä, Hazaryň gadyny Azerbaýjana, Türkiýa we Ýewropa aktyrjak proýektiň öz wagtynda guruljagyna hiç gili şüphe yok. Olar bu möhleti 2018-nji we 2019-njy ýyllarda kesgitleýärler. Olar bu proýektiň şoğul bolmagyny onuň wagtynda gurulmagy bilen baglanşdyrýarlar. Diňe bu proýekt däl, ony Ýewropa birikdirjek gazgeçirijisiniň hem wagtynda gurulmagy öğrenmekim. Bu proýektiň Ýewropa degişli bölegi barada aýdylanna, men olar bilen hyzmatdaşlyk etjegimi aýtdym. Sebäbi bu proýekt bilen bagly Gresiýadyr, Italiýanyň hem öz için alýan çözülmeli käbir meseleler bar. Men pikirimçe bu boljak zat. Men 2020-nji ýyla çenli Hazaryň gadynyň Ýewropa akyp başlajakdygyna umydym bar. I believe it's doable, solvable, and we can really have a new Caspian gas in Europe before 2020. Hazary öz için alýan eslendik proýekt barada Orsiýetiň hem öz pozisiýasy bar. Ýagny trans-hazar ýaly proýektleriň gurulmagy üçin Orsiýet Hazaryaky ýurtlaryň hemmesiniň razylygynyň bolmagyny talap edýär. Eger agzalýan proýekt guruljak bolsa, Orsiýetiň oňa görkezjek reaksiýasy hakda siz näme diýip biljek? Here, what I was describing was the supplies of the gas coming from Azerbaijan. Men başta azeri gadynyň Ýewropa aktarylmagy barada gurrun etdim. Elbetde Hazaryň üstü bilen Türkmenistanyň gaz baýlyklaryna baglanmak hem möhüm. Sebäbi Türkmenistan ummatyl gaz baýlygyna eýe. Elbetde siziň hem aýdyşyňyz ýaly heniz dogly çözülmedik meseleler şol sanyna Hazaryň kanuny statusy baradaky problemalar dowam edýär. Bu urlarda hem dürli kanuny garaýşlar bar. Meselem Azerbaýjan bilen Türkmenistanyň garaýşlary Eýran bilen Orsiýetinkiden tapawutly gelýär. Şol sebäpden bu iş Azerbaýjan bilen Türkmenistanyň degişli ýurtlar bilen meselelerini nähil çözjekdigine bagly bolup durýar. Ýewropa Bileleşigi bu arada eliniň elini etmäge taýyn. Biz halkara kanunlaryň çägine, Hazaryň kanuny statusy baradaky ýagdaýyna ýakyndan syn edýäris. Elbetde trans-hazar ýaly uly proýektiň görnetiniň gapma garşylykly esaslarda dälle, eýsem degişli taraplaryň pikirdeşligi esasyna gurulmagy zerur. Conflicting views on what should be the future such important infrastructural Ýewropa Bileleşiginiň ýaňy ýakyna wezipe başlan energiýa komissary Maroş Şevçowiç bilen kärdeşi Muhammed Tahiriň geçiren ýürüýte söhbetleşigini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, trans-hazar proýekti barada öz pikir garaýşlaryňyzy, bellikleriňizi, maglumatlaryňyzy biziň bilen paýlaşmak isteseňiz, biziň medpuat email belisi gmail.com email adresimde haturadyň ýa-da Moskwadaky telefon belimiz 7926 236 04 55 jaňydyň ýa-da SMS ýazyň. Lebap welaýatynda döwlete degişli Lebap gurluşyk edarasynyň käbir etrap bölümleriniň işgärleri özlerine eýem ençe maýdan bäri käbirlerine bolsa 1 ýyldan bäri aýlyk hakynyň berilmeýändigini aýdýarlar. Kä halatlarda bolsa işgärleriň prokuratura ýüzlenmegi esasyna aýlyk haklaryny alyp bilýändigi bellenýär. Bu barada Lebapda kawaçymyz Osman Halifiň berjek maglumatyny dinläýin. Lebap gurluşyk guramasynyň käbir etrap bölümleriniň guruluşyk işgärlerini injiner texnik işgärlerini bir näçe aýlap, hatda tutuş ýyllap hem aýlyk zähmet haklary berilmeýär. Azatlyk radiosuna bu hakda habar beren guruluşyk hünärmen Şady özüniň guramanyň etrap bölümleriniň birinde işlendigini, wagtynda zähmet hakyny alyp bilmän soň, golaýda işden çykyp gitmäge mejbur bolandygyny aýtdy. Söhbetleşimiz bu ýagdaýyň esas sebäbiniň buyurtmaçylaryň guruluşyga alyp baran yerli bölümler bilen wagtynda özara hasaplaşyp geçirmeýändigi bilen düşündirdi.
Döwlet eýçiligindäki Lebap owa guruluşyk guramasının welaýatyň ähli traplarynda bölümleri var. Olar administrativ we ýaşaýyş, önümçilik hojalyk jaýlaryny gurmak, awatlamak, ipoteka kreditleri boýunça täze hususy ýaşaýyş jaýlaryny bina etmek bilen meşgullanýarlar. O yerlerinde orta we sport mekteplerini, çağalar bağlaryny, medeniýet we saglyk öýlerini gurmak ýaly düýpli buýutmalar bolsa, esasan hususy guruluşyk guramalaryna, firmalaryna geçirilýär. Lebap guruluşyga berilen ok. Sebäbi Lebap guruluşynyň maliýe mümkinçilikleri çäkli. Lebap guruluşyk tehnikalary ýetmezçilik edýär. Şeýle bolansoň bu guramada gowy girdeji de ýok diýip şady düşündirdi. Ýöne her nisi bolanda da işçilere çeken zähmet üçin aýlyk haklary öz wagtynda berilmeli. Guramanyň para etrafyndaky 17-nji bölüminiň efirde adynyň tutulmagyny islemedik işçisi Azatlyk radiosyna şeýle gürrüň berdi. Aýlyk sorasaň pul ýok diýerler. Onsoň guruluşykçy işlerimiziň käbirleri prokuratura ýüz tutmaly bolýarlar. Şondan soň pulam tapylýar, aýlygam berilýär. Ýöne biz haçana çenli öz işläp gazanan pulumuzy prokuraturanın üstü bilen almaly diýip guruluşykçy işçi zeýrendi. Diňe bir döwlet eýçiligindäki guruluşyk guramalarynda däl, eýsem käbir hususy firmalarda hem guruluşykçylaryň öz işläp gazanan zähmet haklaryny alyp bilmeýändiklerini aýdýarlar. Käbir firmalar guruluşyk obyektiniň belli bir bölegini gurmak üçin guruluşykçylar toparyny hakyna tutýar. Olar köplenç hiç hile resminamasız, dilden gelişik esasında işledilýär. İş tamamlanan soň, käbir firmalar dürlü bahanalar bilen işçilerin zähmet haklaryny bermän, iza çekdirýärler ya da asla berin oklar. 22 işçisi bilen Sayad etrafında täze mektebiň bir ganatyny kuran topar ýol başçysy Murat 3 ýyllap işçilerin zähmet haklaryny alyp berip bilmändir. Ahirinde Murat guruluşykçylara bankdan öz hasabyna qarz pul alyp zähmet hakyny tölemäge mejbur bolupdyr. Şeýle misallar 1 ýa 2 däl. Soňky ýyllarda Türkmenistanda guruluşyklar köp adamly pudaklaryň birine öwrildi. Ýöne ondaky maliýe, zähmeti goramak, işçilerin zähmet şertleri, zähmet haklaryny tölemek bilen bagly bulaşyklar beri köpelmese azalanok. Lebapda habarçymyz Osman Halyýewiň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk radiosu bu maglumatdan soň Lebap owa guruluşyk edarasynyň başlygy bilen habarlaşdy. Ol bu maglumatlary reddedip, beýle ýagdaýlaryň düýünden ýokdugyny aýtdy. Hormatly dinleýijiler, bu mesele barada öz ýaşaýan sebitiňizdäki ýagdaýlar barada bize gurrun bermek isleseňiz, biziň medbot email belgisi gmail.com email adresimde haturadyň. Habarlar Gündeligi programmamyzy dowam etdirýäs. Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatda 6-njy oktýabrdan başlap täze ýyl arçalarynyň oturdulyp başlananyny, täze ýyl bayramçylygyna taýýarlyk çärelerine girişilenini habar berilýär. Şol bir wagtyň özüne paýtagt Aşgabatyň döwlet edara kärhanalaryny işleýän käbir işgärlerden täze ýyl bayramçylygyna taýýarlyk çäreler üçin pul ýygnanyp başlananyny habar berilýär. Bu barada Aşgabatda habarçymyz Murat Uranyň berjek maglumatyny dinläliň. Paýtagat Aşgabat täýil bayramyna taýýarlanıp başlady. Şeňle uny häkimetler paýtagtyň käbir ýerlerine ýem täýil arşalaryny gurup ugladylar. Häzirlikçe esasan paýtagtyň Maltumuly we Türkmenbaşy şaýylarynyň we Arşavil prospektiniň urnaky käbir döwlet edara kärhanalarynyň golaýlaryny täýil arşalar dikilýär. Emma bu hili arşalaryň beýleki esasy köçelerinde uğurlaryny dikiljekdigi şüphesiz. Ýurdun baş arşasy bolsa öňkü ýaly älen meden dinjaş merkeziniň öňüne dikiler. Häzir bu ýerde äpet uly emeli arşany dikmek boýunça ýerel işler alınıp barylýar. Şol bir wagtda hem paýtagtyň häkimligi tarapyndan döwlet edara kärhanalaryna we guramalara öz töwereklerini giňişligi bermek bardy tawşyryk berilipdir. Entek täýil bilen bagly berilen ýerler ýokam bolsa käbir edaralarda munyň üçin işgärlerden pul ýyňyljak aýdylypdyr. Käbir illeşlerimiň aýtmaklaryna görä işgärlerden ýyňyljak puluň möçleri 30-50 manat aralygynda. Her ýylym şeýde pul ýyňalýar, her ýylym belegler satyn alynýar diýip paýtagtyň medisina edarasynyň işgär mekan öz närazylygyny beýan edýär. Enataryň käbirler paýtagtyň käbir mekteplerine we çağrı baglaryna hem täze ýyl bayramçylygyna degişli çykdyjlar bilen bagly özlerden pul soralýandygyny görýän
bolýarlar. Aşgabatyň Parahat mikroraýonuna ýerleşen orta mektepde 2 sany ogly okuyan Amangul'un aýtmagyna görä ol her ogly üçin 5 manat pul beripdir. Amangul onsuz her aý mektep harajatlarynyň hasabyna her ogly üçin 5 manat berýändigini, täýir bayram üçin pul ýönemaklyň artykmaş bolýandygyny aýdýar. Mundan başga da häzir mekteplerde täýir bayramçylyklaryna gatnaşjak okuwçylaryň hem saýlanyp başlanandygyny paýtagyň orta mektepleriniň biriniň muallimi Arzuul Gurrun berýär. Olar esasan başlanýyş klaslaryň okuwçylary bolup, 2-4-nji klaslarda okuyan şagalar. Mälim bolýar paýtagda gyşky mektep kanikuller döwrüne her günden ýaly geçirilýän täzeli arşasynyň başyna aýlanmak çäresinde ýüzlerçe şagalar gatnaşdyrylýar. Emma Arzuul'un aýtmagyna görä bu çäre her bir şaga gatnaşdyrylyp hem durulmaýar. Esasan paýtagdaky baş arşanyň başyna geçirilýän çärelere gatnaşan şagalar ýürüýte saýlanýar. Baş arşanyň ışıklarynyň ýakylyş dawratyna gatnaşan şagalaryň 3 arkasynyň hem soralýandygyny Arzuul Gurrun berýär. Bu çäre prezident hem gatnaşan o gatnaşan şagalar goýup saýlanýar. Şaganyň kimdigi, onuň eger prezident bir daha soraýsa näme jogap bermeligi hem öwredilýär diýip Arzuul aýdýar. Onuň sözlerine görä beýleki täzeli bayramçylyk çärelerine gatnaşan şagalar hem saýlanıp seçilýär. Bu çäre gatnaşan şagalar owgadan ýüzi ak bolmaly. Garaýal şagalaryň alınmaýandygyny Arzuul aýdýar. Çäre gatnaşan şagalaryň egin eşikleri hem ak renkde bolmaly. Munyň üçin mekteplerde ýürüten atalardan pul ýynalýandygy aýdylýar. Mekteplerde köpçüliklerin çäreleriň garderoby diýip enatalardan pul ýynalýar. Şol pula durry-durry görnüşli bezegli egin eşikler satyn alınýar. Esasan ak renkli egin eşikler satyn alyp köpçüliklerin çäre gatnaşan şagalara geýdirilýär diýip Amangul Gurrun berýär. Emma enatlaryň aýtmaklaryna görä enatlar öz şagalaryny bu hyl çärelere goýbermejek bolýarlar. Ogly 4-nji klasda okuyan artan bu hakda şeýle diýär. Geçen ýyl meniň 2-nji klasda okuyan oglumy şol çäre saýlap aldylar. Ilki ýyl olary sowukda bir näçe gün repetisiýa geçirdiler. Soňra bir näçe saat sowukda şol çäre gatnaşdyrdylar diýip Arslan Gurrun berýär. Ýurtda täzeli bayramçylyk döwlet derejesinde bellenýär. Ýanwar aýynyň 1-nji güni hem Türkmenistana dinç gün diýilip eglan edilýär. Habarçymyz Murat Turwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, täzeli bayramçylygyna taýýarlyk çäreler üçin döwlet edara kärhanalaryň käbir işgärleriniň pul ýynalmagyny siz nähili araýarsyňyz şeýle çäre siziň etrapda owaňyzda hem amal aşyrylýarmy? Bu barada bize gurulň beriň. Öz araýşlaryňyzda belliklerinizi biziň bilen paýlaşyň. Biziň metbuat email belgisi gmail.com email adresimde haturadyň. Özbekistanyň howpsuzlyk gullugynyň resmiýetleri Türkmenistana geçirilmegi planlaşdyrylan 25 kilogramlyk giraýyny ele salandyklaryny ma'lum etdiler. Özbek metbuatyna berilýän maglumatda bu neşe serişdesi ýurdun howpsuzlyk gullugynyň işgärleriniň Samarkand welaýatyna geçirilen operativ barlyk işler netijesinde ele salandygy bellenýär. Bu barada kardeşim Merdan Saryfoň taýýarlan maglumatyny dinläliň. Özbekistanda ol yerden soňra Türkmenistana geçirmek planlaşdyrylan 25 kilogram giraýyn ele salyndy. Bu barada Özbekistanyň Nuz internet nesiri ýurdun howpsuzlyk gulluklaryna salgylanyp habar berýär. Maglumatda bellenýär, Özbekistanyň milli howpsuzlyk gullugynyň işgärleriniň Samarkand welaýatynyň Taýlyk raýonunda geçirilen operativ barlyk işleriniň netijesinde welaýatyň bir ýaşaýjysynyň öýünde gidilenip goýulan giraýyn tapylypdyr. Özbek internet nesiriniň maglumatyna görä, bu iş bilen bagly tutsak edilen 3 sany nese gaçakçylary gurrungy gidýän 25 kilogram giraýyny goňsy Türkmenistana geçirmegi gözüňünde tutandyklaryny boýun alypdyrlar. Bu wakanyň jekmejikligi barada Özbekistanyň degişli gulluklaryndan hiç ýyly kommentary almak başartmady. Sol bir wagtda soňky döwürde Türkmenistana nese teristlerini geçirjek bolan gaçakçylaryň ensemesiniň ele sanandygy barada maglumatlar gelip gowuşýar. BMG'niň maglumatlarynda umumy nese önümçüligi geçen ýyl gagaranyňda 7% artandygy aýdylýan Owganystandan Türkmenistana diňe soňky bir aýyň dowamında nese geçirmek tinançyklarynyň azyndan 4 gezek öňe alyndy. Ýatladyp kestek, oktyabr aýynyň ortalarynda Owganystandan Türkmenistana 40 kilogram gowrak giraýyny geçirmekçi bolan bir raýat tutsak edildi. Bu wakadan bir hepde geçmez 50 kilogram neseni, sol sanda 17 kilogram giraýyny Türkmen Owgan terhidinden asyrmakçy bolan bir student ele salyndy. Şeýle-de aýry-aýrylykda degişlilikde 75 kilogram we 90 kilogram nese teristlerini Türkmenistana geçirmekçi bolan gaçakçylar tutuldular.
Owan ritmileri soňky döwürde Owanistandan Türkmenistana nese turistlerini geçirmek tinançyklarynyň artandygyny aýdarlar. Türkmenistan bilen terketleşen Jowuzjan welaýatynyň polisiýa başlygy Fakry Muhammed Jowuzjany Azatlyk radiosyna beren gurulňynda türkmen tarapyny esatan triyek bilen giraýyn geçirmäge tinançyk edilýändigini aýtdy. Türkmenistan'a birkaç haberler pudar heroin, taryak. Türkmenistan bir şey yeli var diye ayıp bilmiyorum. Bu kaçak Türkmenistan kaçakçıları sizden biliyorsunuz, sizden biliyor, dünya biliyor. Türkmenistan öz şirket araçaklarında eli salınyan nesi turistleri varada tahqiq statistiki maglumatlary çap etmeýär. Amerikanyň döwlet departamentiniň nesa garşy görüş edarasynyň 2014-nji ýylda çap eden hasabatynda nesi turistleriniň itaatan Türkmen Owgan we Türkmen İran şirketlerinde saklanýandygy aýdylýar. Nesi turistleriniň ýük ýa-da ýolugçy uluglary käte hatda adamlaryň ýa-da haýwanlaryň garyn boşlugynda gizlemek arkaly geçiriljek bolunýandygy bellenilýär. Türkmenistanda häkimet başlygyny Gurbanuly Berdimuhammedowyň geçmegi bilen nese turistlerine garşy görüşmek boýunça döwlet gullugynyň döredilmegi, seýlede nese gaçakçylygy bilen baglylykda tutuk edilenleriň amnistiýa göwerilmediligi ýaly çärleriň netijesinde ýurtda nese keslegiň azalandygy bellenilýär. Kardeşim Merdan Sarifyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Demiradyk Owganistanyň Türkmenistan bilen serhetleşen hamýa etrawyna Taliban söýüşçüleriniň ýygjamlaşmagy we güýçlenmegi netijesinde Owgan howpsuzlyk güýçleriniň Talibana garşy başladan operasiýalary şowsuz boldy. Bu barada Azatlyk radiosynyň Kabulda habarçysy Şamerdan Gulmurady has giňişlik maglumat berýär. Demirgadyk Awganistanyň Jowuzjan welaýatynyň owalarynda talip jeňçileriniň hereketiniň köpelendigini yerli ýaşaýjylar aýdýar. Jowuzjan welaýatynyň ýaşaýjylarynyň aglabasy türkmenlerdir. Türkmen owalarynda da talip ýaraglary aralaşypdyr. Jowuzjan welaýatynyň hamýap etrapy Türkmenistanyň serhet ýakasynda ýerleşýär. Talip militanlarynyň hamýapda merkez tutandygyny Jowuzjan welaýatynyň polisiýa edarasynyň başlygy Fakry Muhammed Jowuzjany aýtdy. Кто-то может хамов рафта, даргири сурат гирифта дар рулсоли хамов як амалияти ра бара биандоза ки шумано марказият ҷур кардам. Hamiyapda Awgan güýçleri Talibana garşy harby operasiýa başlapdy. Ýöne Awgan güýçleri ýa-da çekilmäge mejbur boldy. Awgan güýçleri Jowuzjan welaýatynyň merkezi Şywargan şäherine ýydyna dolanýarka ýolda talip ýaraglary Awgan güýçleriniň üstüne hüjum edipdir. Onuň netijesinde Jowuzjan polisiýasynyň terrorizme garşy güreş boýunça ýürüýte bölüminiň komandiri Muhammed Nesim we 2 polisiýa gullukçy halak bolupdyr. Talip jeňçileriniň Awgan güýçleriniň öňünde bukuda ýatyp hüjum edendigini Jowuzjany aýtdy. Gafilgir keden, personel gafilgir keden, az bayn burdan. Az man niroy emniyeti ber, o şeýlere ýetgaldydan ba xanaýşan. Hamiyapda talip jeňçilerine garşy güreş alyp barýan Arbaki atly yerli türkmen ýaraglylaram bu etrapdan gaçyp çykdy. Hamiyaby talip söwüşçilerinden arasalamak Awgan güýçlerine başartmandyr. Men hem hamiyapda saklanyp bilmedim. Öz ýaraglylarym bilen Şywargan şäherine geldim. Hamiyapdan ýa-da çekilmegmi Awgan howpsuzlyk goraýjy güýçleri maňa maslahat berdi dip gappar komandir aýdýar. Hamiyat kuwa bardy, emniýetden, polis, nazmama, kuwa bardy, kuwa aldy, kuwadan mızas toqaýdy, teknik garýaçyly bile barandyk, ondan soň başga garýalar etmedik, soň bu ýagdaý otaýdy bu narsa, kynçylyk geldi. Soň men durdum da Şywargan geldim. Häzirlikde men Şywarganda emniýetden maşwara alsam bolsa emniýet benim gel Şywargan gaýt diýdi. Şondan geldim men häzir Şywarganda çykdylar. Sen öz ýaraglylaryň bilen bile geldingmi ýa olar galdymy ýerde? Yok, men ýaraglarymam, adamlarymam hemmediginem alyp bile geldim Şywargana. Onda diýmek ol hamiyapda häzir ýagdaý agyrda şeýlemi? Hawaş bilen utaýdy, tamam zakdan talbyram şo ýerde. Soň menim kömekçi bolmady, kuwadam utaýdy durmady, soň menim gaýtdym bu ýerde, häzirlikde Şywarganda. Jowuzjan welaýatynyň garkyn etrafynda Talibana garşy güreş alyp barýan gurbanlary komandiriň aýdyşyna görä, hamiyapda Talibanlar höküm sürýär. Ol ýerde ýyla arasynda ýüze çykýan özara dawanam Taliban çözýär. Hamiyabı bu nasıl boldy? Hamiyaba solar köpelde, derrew hemme dawadan dolan solar sorýar hamiyaba. Talbanlar sorýar. Gepleşigi taýinlap azatlygy ýetiren Şaýmerdan Gulmurady.
Habarçymyz Şamerdan Gulum radiosynyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen Habarlar Gündeligi programmamyzdy geçirip oturýar. Programmany Pragadaky studiýadan men Sähra alyp berdim. Saatlar ketmeden soň gepleşiklerimizi ýazyda dinläp bilersiňiz. Adatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.